Dünýä bir betbagtçylygy gutarman, täze betbagtçylyk hakda gürleşip başlady. Soň wagtlarda tehnologiýa we programma üpjünçiligi däl-de, erbet habarlar bilen gün tertibine gelen Bill Geýts, dünýä koronadan has erbet netijelere duçar bolmazlygy üçin howanyň üýtgemegine garşy çäre görmelidigini aýtdy. Howanyň üýtgemegi meselesi. Bu tema öňümizde gaýtalanyp durýandygy üçin, geliň, başdan giňişleýin bu tema göz aýlalyň. Howanyň üýtgemegi meselesi näme? Adamyň üýtgeýän howada nähili roly bar? We biz, hakykatdanam, howatyrlanmaly klimat krizisine duçar bolýarysmy? My name is Greta Thunberg. I am 16 years old. I come from Sweden and I want you to panic. I want you to panic. I said I wanted you to panic. And I want you to panic. Ýetip gelýän heläkçiligi habar berýän hekaýalar bilen bilelikde, Howsala düşmegiňizi isleýärin buýruklaryny gygyran bu ýaş gyz Time žurnaly tarapyndan ýylyň şahsyýeti hökmünde saýlandy we duýduryş dünýäde diňe 12 ýyl galandygy barada esasy metbugatda habar berýär. Köşeşmeli we şu soragy soramaly, Howanyň üýtgemegi meselesi näme? Aslynda bu tema täze tema däl, ýöne howanyň üýtgemegi ady bilen meşhurdygyny aýdyp bileris. 1945-nji we 1970-nji ýyllar aralygynda howa sowuklama trendini görkezdi. Şol wagtlar global sowuklama duýduryşy berildi. Gazetlerde, žurnallarda we telewideniýede her gün buz eýýamy gelýär habarlary gün tertibine gelýärdi. Tersine maglumat bolmasa, indiki buz eýýamynyň islendik wagtda başlap biljekdigini aýdyp bileris. Mysal üçin, 1978-nji ýylda neşir edilen bu habary birsalym göreliň. In 1977, the worst winter in a century struck the United States. Arctic cold gripped the Midwest for weeks on. Great blizzards paralyzed cities of the Northeast. One desperate night in Buffalo, eight people froze to death in marooned cars. Seredip otyrkak sowuk duýýan bu şekilleriň her bir çarçuwasy gorkunç täsirini ýokarlandyrmak üçin seresaplylyk bilen saýlanan ýaly. Şeýle-de bolsa, soňra howa gyzyp başlanda bu habar birden ýitip gitdi we tema ýatdan çykaryldy. Bu gezek şol bir tegelek gurup, Sowuklygy ýatdan çykaryň! Global ýylylyk gelýär duýduryşyny berip başlady. Ilki bilen global ýylylygyň 1990-njy ýyllarda dünýäni ýok etjekdigi aýdylýar. Bu bolmady. Bu bolmansoň, 2000-nji ýyllary görkezip başladylar. Mysal üçin, 2013-nji ýylda Antarktikadaky buzluklar düýbünden erär diýdiler. Emma bu sözler hakykata laýyk gelmänsoň, resmi ylmy temperaturanyň ýokarlanmagy baradaky maglumatlar özleriniň talap edýän katastrofiki ölçeglerinden has pesde çykdy diýdiler. Bu tegelek grup her gün üýtgeýän täze gorky ssenarilerine haýran galyp, ylmy toparlara bu duýduryşy we howsala ýagdaýy sorag astyna aldylar. Geliň, sowadyşy ýylylyk bilen garyşdyralyň, howanyň üýtgemegi diýeliň, işimize kepil geçeliň diýip, bu ady dakmak kararyna geldiler. Dünýäniň iň abraýly uniwersitetlerinden biri bolan MIT-de 30 ýyl atmosfera fizikasynyň üstünde işlän we 200-den gowrak ylmy makala çap eden professor Riçard Lindzen şu atlaryň biridir. I'm an atmospheric physicist. I've published more than 200 scientific papers. For 30 years I taught at MIT, during which time the climate has changed remarkably little. But the cry of global warming Hakykatdanam professor Lindsiniň aýdyşy ýaly, dünýädäki ortaça temperaturanyň ýokarlanmagy bilen howany gorkuzýanlar has gorkunç ssenariýalary meýilleşdirip başladylar. Has takygy, resmi maglumatlara görä, soňky temperaturanyň ortaça ýylylygyny 12 ýyllyk bölenimizde 0,4 Fahrenheit ýa-da Selsius derejesinde 0,2 dereje. Ortaça ýokarlanan temperatura 2016-njy ýyla çenli 12 ýyllyk ýylylyk derejeni dereje nol bütin nol sekiz dereje. Bu, hakykatdan hem, global ýylylygyň 1998-nji ýylda durandygyny görkezýär. Şeýle-de bolsa, bu hakykat, professor Lindsiniň aýdyşy ýaly, bu hakykat duýduryş we howsala propagandasyny azaltmady, tersine, ony artdyrdy. Howsala düşmeli. 12 ýylda ýok bolmak howpy abanýan dünýäni halas etmek üçin bütin dünýäde hüşgär bolmaly. Muny kabul etmeýärsiňizmi we ylmy maglumatlary hödürleýärsiňizmi? Etiket taýýar. Howanyň üýtgemegini inkär ediji. Şeýle-de bolsa, hakykata seretsek, dünýäde hiç kim, hatda iň şübheli adamlar hem howanyň üýtgemegini inkär etmeýär. Howa üýtgeýär. Resmi taryhlara seretsek, soňky 2000 ýylda Rimiň yssy döwri diýip atlandyrylýan döwür bardy we häzirki temperatura şol döwrüň we temperatura häzirki howa şertlerinden has ýokarydy. Soňra sowuk garaňky döwür diýlip atlandyrylýan döwür bardy. Şol wagt temperatura häzirki ýalydy. Temperaturanyň gysga wagtlaýyn ýokarlanmagy on bäşinji asyrdan on dokuzynjy asyryň ortalaryna çenli dowam etdi. Kiçijik buz eýýamy diýlip atlandyrylýardy. Häzirki döwrümiz bu buz döwründen soňky 300 ýyllyk ýylylyk döwri. Bularyň hemmesi ullakan üýtgeşmelerdi we olaryň hiç birinde-de adam täsiri ýokdy. Dünýä hakykat hökmünde howa üýtgedi, üýtgeýär we üýtgär. Muny hiç kim inkär etmeýär. Şeýle-de bolsa, ylmy ýerlerden barha köpelýän we hatda aç-açan ýoýulýan ylmy maglumatlara garşy dymmagy bozmalydyrys. Sebäbi jemgyýeti gorky we aljyraňňylyk bilen haýran galdyrýan we adamzady günäkär oturgyçda goýmak bilen girizilmeli syýasatlary kabul etmäge mejbur edýärler. Klimat krizisi ýaly dünýämiziň geljegi üçin howply. Saňa buýruk gygyryp, köşeşip, bu hakykaty gizlemege synanyşýanlary diňleme. Sebäbi tutuş peýzaž şuňa meňzeýär. Munuň ýaly wideolaryň dowamynyň gelmegi üçin wideo laýk goýmagy we öz dostlaryňyz bilen paýlaşmany ýatdan çykarmaň.